Salam mehriban tomoşaçylarym, mehriban ýaşlar. Kanalyma geleniňiz üçin sag bolan. Mehribanlar, men bugün size gadymy usulla şekerden süýji bişirilişini görkezmekçi. Munyň üçin gatyk hemde şeker gerek. Gatygy hemde şekeri deňeden goşmaly. Men bir käse gatyga bir käse şeker goşdum. Ne bolsa ilk bilen gaýnaýança birazajyk güýçliräk otda, gaýnandan soňra bolsa pesejik otda ýygydyr garyp durup tä gyzarýança bişirmeli. Bu süýjini bişirip görkezmegimi haýyş edip tomoşaçylarymyň biri ýatypdyr. Men bu gyjagada meniň ähli videolarymy görýänligi üçin, tesbir ýazýanlygy üçin, like goýýanlygy üçin, hemde şu süýjini ýatladan üçin köp sag bolsun aýdýan. Sebäbi bu süýjini çağa wagtlamaz ejelerimiz, ejekelerimiz pişirip berýärdi. Ne mehribanlar görşüňiz ýaly inni bir neme goýup başlady. Ne şu usulla başyndan aýrylmany pesejik otda garştyra pişirmeli. Häzirki döwürde hemmämiziň bilişmedi ýaly dukanlarda her hili taýýar süýjiler köp. Ýöne o süýjileri tagamly, käbirlerini kitirdiwik ýa ýymşak etmek üçin görwak nähili himiki goşundylar goşulýandyr. Bu bolsa arastaja öz iliň bilen öýde eden zadyň men özüm üçin islendik süýjden tagamly. Ine mehribanlar görşüňiz ýaly ýuwaş-ýuwaş gyzarmaga başlady. Gyzaryp öz isleýän reňkiňize gelenden soňra oduny öçürmeli. Hemde öýde bar bolsa maňyz ýa-da künji goşsaňyz bolýar. Ýa-da goşmasaňyz bolýar. Men künji goşdum. Ne biraz garşdyrýar. Ondan sonra guýjak gabymyzy taýýarlaýar. Süýjini guýjak gabyňyzyň düýbüne ýag çalmaly özünem. Sonra oda goýup bolýan gaba goýun. Ne bundan sonra doly soğuyança goýmaly. Ne soğudy. Ýöne soğugandan sonra tabagyň düýbünden aýyrmak kyn bolýar. Men jäjik gaba goýanym sebäpli tabagyň arkasyndan gyzgynjyk suw goýberdim. Ýöne oda goýup bolýan gaba goýsaňyz 5-10 sekund otda goýsaňyz ansat aýrylar. Ine aýryldy. Bundan sonra ketiştirip iýermeli. Turşumdyk süýjije gaty gowy tagam bolýar. Çaýyň ýanyna esasan süýtli çaýyň ýanyna gaty gowy gitýär. Mehribanlar, bu videom siziň üçin peýdaly bolandyr diýip umyd edip, inniki videolaryma çelli hoşlaşýaryn. Like goýmagy, tesbir ýazmagy unutmaň.